Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu adamlar, hanımlar ve cenablar. Dami господа, уважаемые люди. Bugün Karavaş'ta. Караваш'ın полный фур. Такой зверюга, да? Такой панорама. Япония тоже хорошие машины делает. Европейка. Панел тоже четкий. Все такое, да? Караваш 10 минут город покатает, короче. Такой мощь. 3,5 мотора его. Сейчас посмотрю я его. Кручу, верчу я его. Якубович, крути на барабана. Salam aleykum. Berende näme her bir türkmenin 500 bin TL'si bolýar. Näme 500 000 Türkmen bolsa ertine 1 liradan verecek bolsaň 500 000 lira pul berek bolýar. Bura top Türk'te 500 000 işlerini melen okmen. Bu bilet davaynoy, traynoy, çitraynoy çıktaýy bolýar. Sen onu hasap çıkmaýar.